Assalamu alaykum. Alam video studiýasynyň video ýazgylaryna bilesin edýän mähriban tomaşaçylar. Ine görüşüňiz ýaly bugun biz ählimiz tarapyndan sylagydan hormatdan ýükleri ýetik. Meret Mädifleriň döwletli ojagy Agdyr maşgalasy görüşüňiz ýaly bir owadan toýly watyna wetsenni bugun hormatly ine ýaşulymyz ýany maşgala başy Murad agymyz awadan gelenjemiz iň bir eý görýän mähriban perdentleri sewer oglary bolan Nurgelçan öz haylan sewer ýary bir Güljemal bilen durmuş ýoluna bagat ýoluna gadam masyalar toy sevginiň arşa galýan günidir. Şeýle de bagta tarap ilkinji ädim. Bugun bagta tarap ilkinji ädim ädiýän Nurgeldi bilen Güljemalyň bagat toy ýürüýti döwre wap türkmen toyunyň görküni görüp goşýan kejebe göçme toy mekanyna bir örän gyzgylyňly pursatlary wetsap dowam edýär. Şu owadan pursatlary şu owadan bagat toy hiç gaçan gaýtalap bolmaýa, ýönüdiňe gaýtalap tomaşa edip bolýar, toýumyzyň başynda ýatladýar. Olum bugun da baran hyzmatynda bolýan meşhur Alam video toy hyzmatlarynyň hyzmatyndan peýdalanýar. Tomaşaçylar ine görüşüňiz ýaly ýene-de Alam video YouTube kanalyna bir täze toy roly. Bugünkü toy tutýan ýaşlarymyz Nurgeldi bilen Güljemalyň bagat toýy ýürüýte bugun dawaral toy münasibetli türkmen estradasynyň belli ýyldızlarynyň biri bolan Aylar Alowanyň owadan aýdymlaryň aslynda toýumyz örän gyzgylanly dowam etdi. Hadi türkmen başı işleme! Ты хочешь жести, плохие вести. Мы будем вместе, как в такой красивой голове помещается столько отвратительных идей. Мы не спали ночью, вырубаем на ходу, оборваем на ходу. Если очень хочешь, снова я к тебе приду, снова я к тебе приду, снова. Это ты, это я, между нами молния. С электрическим разрядом 220 вольт я. Это ты, это я, между нами молния. С электрическим разрядом 220 вольт. Mähriban tomaşaçylar görüşüňiz ýaly bugun Nurgeldi bilen Güljemalyň toy örän gyzgylanly dowam edýär. Bilen şu pursatda ýene-de ardulary dinleýär. Tomaşa edin. Bak.